1, 2, 3. Elbette Esselamu Aleyküm Güneşli diyarımızın gülür yıldı mehriban adamlar biz açılışta barada. Nämen açılışında elbette meşhur Behişt Production. Tüölüme Allah'tan uğruna olsun, etiyen işlerini daim yoluna da olsun, dine üstünlük olunur. Kan söz verekken hemme dadı görüm diyme Kadyan'ın Behişt Production. Şoň üçin Kadyan şey tapdymyda ýalgan. Köp sözü mätäşler adamlaryny görmegiň haridary. Şoň üçin Behişt Production köp burlaman, köp aýtman öz videolary bilen, öz klipleri bilen, toý syomkalary bilen halkymda köp şadlyk paýlaryny kadyp arzu edýän. İşin uğruna olsun diye. Menen şey diyetim diye. Canım sağ olsun dediğim işlerin görülüyor. Degeniyat, boniyat, iş işlemde degeniyat, canım sağ olsun diyorum. Ağlarına işini de sınıf bilen, işini de öğrenip bilen, katmışlarım çok Allah'dan bunu ağlarlar. Öz işini personallara övmek gerekler, halk biliye tağın. Çoğun için şoğlu olsun, çörüklüsü olsun. Behişt Production'na avra yardım ediyen, işlerini üstünlük yardım ediyen, şunda işleyen ikisinin amadı maksat, onlara da üstünlük yardım ediyen. Ben Behişt Stüdyo'nun tiyadeden açılışta var. Gidip dur bizim şoda var. Katnaşmana geldik. Efik bolsana oğlanlara tiyada stüdyosunda ulu üstünlükler, tiyada aydınlar, tiyada klipler, toylar, kan olsun da inşallah efik bolsa. Ne bizim kutlayas, ne hem kardeşçe sunutlar gelip de Allah'can dine üstünlük, dine öňe jana sağ olsun maksatça. Baştan birinci klibime maksada öyle ettik Behişt'ten. Yine kan klipleri işler alağım can şoğlu olsun, üstünlük ardı ediyen, sevda hakikaten canın sağ olsun. Mehman dostlar biz Behişt Production'da. Bugün Behişt Production açılışı, Behişt öz dostumuz, oğlanımız. Öňem öz işlerlerini özüm tanadyp beren olanlarymdan beýlägem has bu işler ederler dip umyd edýän, pikir edýän hatta şoň anlaýan ýeter zanyňa sag bolsun, işleriň rowaç bolsun. Gidip otyr. Indi toýa da başlaýar. Oğlanlar işlerini doğruna olsun. Täze ulu işin aşyn tutup soňuz. Näme diýilýär? Restart diýilýär şoň. Doğruna olsun. Rebranding bolýar da. İşini doğruna olsun, düşünmeli olsun, çöröklüsi olsun. Minnetdarlar da size de üstünlük arzu ediyen, canına sagat bolsun. Elbette bu gutluklar Bakamedia Show'dan. Behişt Production, tuvalama. Men yardıma düşýär-de çağa kam bardylar. Behişt Production, işine de üstünlük şowlu bolsun Allah'can. Bize de şu takkel täze klipler çıkarıp canı sesler yazmak hemmemize miyetler etsin, hemmemizin işine de üstünlük canına sağ olsun Behişt Production. Ona. Şoğlu olsun, maksatçan uğruna olsun, ıskallı olsun. Öňem kan işler ettik. Bundan meýlägem netip barsa, toylarda, bayramlarda. Maksat şoğlu olsun. Täze ýeriň täze işleň uğruna bolup şoğluk getirsin. Adam üstünlük arzu edýän işleň uğruna bolsun da. Durmuşyň ýakynly pursatlaryny adamlara şeýle ýakyn edip getirmekde oğlanlar jan edýär. Olaryň eden alatlary yerine düşmegini isleýän beýik biri bardan Allah'tan canlyň, ählimyň, musulman oğlanlaryň jany sag bolmagyny isleýär. Dine ulu üstünlükler, avraýlar bilen beýik baskanjaklara galmaňylar arzu edýär. Behişt öňem tugalama edýän işlerine de biz belet da, ýa näçe ýyl bäri sunuga diýişgärlerine ajaýyp klipler bilen
Özüm bara, eýlemen wagtyny berýän studiýa şu men bilşime bara, Behiş studiýa. Näme tuweleme ulollular giňäp, has ulu proýektler almaga tuweleme mümkinçilikler etdiler. Alajan näme alyp barýan işlerinde üstünlük arzu edýänler bilen bakamyda şo toparmy bilen ýürütdi. Gutlumaga geldik. Ak yürekden gollamaga geldik. İşinize üstünlük arzu edýän hocam. Benim janyň sag bolsun. Allajan çöreklisi bolsun, şowly bolsun, işleňiz ugruna bolsun, oglanlar janyňyz sag bolsun. Täze studiýaňyzam gutly bolsun. Elmedäme, ne diýip bolsa biz mundan behiş bilen işleşýäs. Ne diýip bolsa toýlaryňyzda mundan belek elmedäme behiş bolar diýip umyt edýän. Behiş studiýaň açylmaklygy bizi hakykatdan begendirýär. Behiş san bilen öňüm işleşip gördük. Gaty begendim men şu wagt. O aydımlar ýadaly, inşallah bärde gepleşik edeli. Hemmesin o işgärlerine üstünlük ýaranmaly. Behiş Production iş üstünlük doğru köp bolsun, gelecekde de toylar köp bolsun. Bizim ýurdumyzda şekilli aydymlar, kinolar, filmler, şularda köp bolsun. Öd işinin ustady, işinde kemçilik ýok, bakrany mer bize tapamyzok, galanım halk baka bersin. Üstünlükli bolsun, şowly bolsun, pully bolsun, klipli bolsun, hem işe şeýdip abraýy ösüp dursun, biz ýanynda mydama maksat. Behiş video studiýany gutlaýan, işlerine ulu üstünlükler kazanmagyny arzu edýän. Kıyıfazık Behiş show, Behiş prodüksiyon super. Hem dostum materiallardan köp sağ olsun, aýdýan janyň sağ olsun. Toýda gowy täderlikler bilen mara ýöne gurulapda ele täderlikler bilen bolupdyr işimiz. Başym minnetdar. Şun ene Behiş bilen biz kän işleşdikde köp klipler döretdik. Indi şu studiýada inniden başlap hasam halkyň aňyny galaýjak, halkyň göwnüni turaýjak. Ýül geçişde de şu Behişden şu düşüren klipleri diýilen ýalyk bir ýatdan çykmaja klipleň döremegiňi arzu etýän. Maksat ilki bilen seni gutlaýan şu Behiş studiýaň açylmagy bilen bereketli, ırsgally, şowly bolsun Allajan. O işleň başyny çekýän studiýa bolsun. Şu studiýada da elbetde biz bolaly. Behiş studiýasy tuweleme gowurtdyr, şowly bolsun. Behiş show nesip bolsa dowam edim. Emedat gowursun tuweleme üstünlük arzu edýän. Behiş Production Allajan döwletli ırsgaly bolsun. Üstünlük. Taşy bizden köp klipler düşüp berdik. Ona bilýäňiz, şoň üçin hem şular ýaly ötüşler boldy. Hatamyny üýtgär käder neme diýilýär? Abnavlenie diýilýär. Abnavlenie bolup durýar. Şoň üçin geljekde diňe hatam bir gowy klipler üýtgeşik, taşar ýurtlar bilen dalşyda bätleşen kliplere garaşýan. İşler nogry bolsun, üstünlük gutly bolsun studiýaňyz. Allajan bundan beýlegem has bilenden bolsun abraýyňyz. Bizem oğudan kliplere düşürüp dursun Allajan. Nesip bolsa bize de nesip etsin şunýal oğudan klipler düşmäge Behişde. Mehriban käbesinden jan geldi, biz biraz garaşdyrdy. Gülälek Gulmuradowa başsyna. Emede salam Mehribanlym, Behiş studiýa bilen başdan beri işleşip gelýärken wagtdan beri şeýle gowy işler etdik bile, maňa da kän üstünlükleri getirdi. Sag bolsunlar abilerim. Haýyrly, uğurlu bolsun Allajan, dowamly bolsun. Gowy täze bet klipler bolsun. Udaçy. Minnetdar size de udaçy. Spasiba. Maksatsan, işiňilerik bolsun brat. Allajan birinji bilen öňküje özmetkeniň teýine de täze işler. Bize de gayret edip iş yapar bir hatlar. Yola tapparan maksatyn ýaly bir açaýmady. Bakana da anne. Karşağım o wala Allah versin. Allajan berenle bara berdim diýip bersin. Rızkaly bereketi bilen bersin. Diňe gowdatlaryň sebäbi bolsun şu Behiş studiýa men arzuwum. Bizem şoňa goşulyp bilsek armany ýok. Behiş Production
tuvalama studiýasynyň açylyşyna gelip Allahan Türkmen ýigitlerime şular ýaly ogadon bizi bir halka tanatmak üçin şeýle bir ahlat edip bir glavny bir kömek edip bize bir uly ötüşde bolýanlar şu siz oglanlar dana şu bir söýmüşni grup bolar tuvalama behişt öňem bar ýöne şu açylyşy studiýa toýada başlaýarlar uly depken bilen tuvalama Allahan uly ötüşler ardy edýän galanam näme ahlasam rat Allahan ahlasynda marat bolsun, oglanlar janyňyz sag bolsun, gutly bolsun, awraýly çörekli bolsun. Bagşym saňa da ul üstünlikler ardy edýär, janyň sag bolsun. Meşhur Behişt Production. Elbette bilýänsiňiz bir näçe ýyldan bäri ýurdumyzda hyzmat edip gelýär. Klip alýar, şol fanna gysgaja kinolar alýar. Inni toýada başlady. Azaýyp pursatly toýda baramydyň iň bir azaýyp pursatlaryny ýazga geçirjek Behişt Production siziň hyzmatyňyzda arkaň habarlaşmaly. Janyňyz sagat bolsun, toý bolsun, toý bolsun, toý bolsun. Öňe bar ýa, ýene de öňe gitsin lazım. Yang bunda bir ýazgylar, indi töweleme gepleşikler, ýazgylar hemme bir mümkinçilikleri döredipdirler. Janar sag bolsun, nemejikler öňe bolsun. Allah jan şunda bir gowy. O indi toý hyzmatlaryna da aýgaraz bir halkymyzyň begense gününe şol sözü begiş boljak ne diýip gutly bolsun, awraý berdim. Ýigitlere etjek arzum Allah jan gowy, şowly, has owadan bir-birinden kämil gowy işler çykdyn. Ýurdumyzy bütün dünýä has gowy has kämil bir şekilde tanatyn inşallah. Maksatça näme Allaha işleň uğruna bolsun. Behiş studiýa men ilki kliplerimi işläp berip kän kömek eden oglanyň biri. Allaha diňe işleňiz uğruna bolsun. Maksat agam redaksyona çykdyň, şowly bolsun, uğruna bolsun. Allaha toýuňyz köp bolsun, gowy işleňiz çykdyn. Nesip bolsun işleşdirmek mesele etsin. İnşallah. Saňa da sizin gardy edýän. Behiş Production madam diňe toýlara weslensin, ýaxşy günlere şaýat bolalýan. Ne toylar utda bolsun. Allahan şu tünga da adamlar bilen gelmedi ama saglyk gününe, toyly gününe görüşmek meýser etsin. Sag bol kardeşim. Taňa ýakasy döwletiň artyn. Esas zat awraýalyň üstünlikler, uly işler bilen gowtanalyň. Şowly bolsun, wärek bolsun, toyly bolsun, trend bolsun, ýigrimde badal üstün ýa-da. Üstün ýa. Onda elnetip bolsa bar, Behiş Production'yň bir ajaýyp kliplerini, ýazgylaryny sizden goýa septiýan komitede berdi. Gönül mesele ýok. Döwedel işi gödel Behiş Production ýeňdine men özüm näçe ýem 10 mäşil bar iş gelýän şu oglanlar bilen bolýan. Işiniň ustady inden meýlediňe klip ulgamlar bilen, klip işler bilen dälenim. O ne başlanjan ýa-da gepleşikler şeýle dämi? Toy pursatlar ne diýip bolar bizden hem o täzelikleri diňe şu taýda garaşy bilýän inşallah. Arskaly bolsun, Ullukan gowy işler bolsun. İşiňiz üstünlik. Ene bu netibedene Behiş Production'yň açylyş tawaratyna geldik. Allaha işler mundan ümmetler uğruna bolsun. Allaha galanam näme? Üstünlik ardy edýän. Behiş Production nomradyn. Behiş Production'yň açylyş güni üstünlik getirsin. На мировом стандарте